Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda we welaýatlerde dollaryň gara bazardaky narhy häli şinni üýtgäp, käbir regionlarda 13 manatdan hem aşdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň we habarçylarynyň tasdiklamagyna görä 7 fevralda gara bazaryň söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny ortaça 12 manat 60 teňeden satyn alan bolsa 13 manat 20 teňeden hem satdylar. Ýöne 8 fevralda dollaryň türkmen manadyna görä hümmeti bir näme pete gaçyp 1 Amerikan dollary 12 manat 20 teňe 12 manat 40 teňeden satyn alınıp 12 manat 60 12 manat 80 teňeden hem satylýar. Şol bir wagtda adatlyň yerli çeşmeler bilen söhbetdeş olan gara bazaryň söwdegärleri dollary satyn alýandyklaryny ýöne köplenç onu ýzyna satmajak bolýandyklaryny aýdyp dollaryň hassa gymmatlamagyna garaşylýandygyny belleýärler. Biz elimizdäki dollary diňe käbir müşterilere satýarys. Mümkin boldugynyň dollary satman saklajak bolýas. Sebäbi dollaryň ýeni gymmatlajakdygy barada gurrunlar bar. Dip adynyň efirde agdalmadylygyny soran gara bazarda dollar söwdasyny edýän söwdegär aýtdy. Adatlyň Balkandaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä bu welaýatda hem dollaryň gara bazardaky narhy günü-günden ýokurlanýar. 8 fevralda Balkanabad şäherinde dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 12 manat 60 teňeden satyn alsalar 13 manat 10 teňeden hem satýarlar. Türkmenistanda dollaryň resmi kursu 3,5 manat möçöründe saklanýan we onuň gara bazardaky narhynyň bolsa barha ýokurlanýan wagtynda ýurdun bazarlarynda adyk we söwda haritlarynyň bahalary hem ýygyderli ýokurlanýar. Ortaýetden metrleýän Kazakistandan metrleýän süýt gaçy önümleri 14 manatdan satylýan görnüşleri bar. Şolaryň bir biýe ýok diýenler. Şolar da hatda 24 manat çelgimmatlapdyr. Ya olmasa et önümler gittinse ağalıya bağlarlardı. Bırak gymmatlady ol elbette onu bağlar administrasiýasynyň talap etýänler şok diýilen mahaniyat goýýarlar onu o wagtdan aýdar 18 manatdan etin satylýan ýeri ýok. Etler 23-25 manatdan çykdy. Dip Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Galybersede bu gymmatlamaryň ýurtda söwdanyň petelmegine we käbir regionlarda söwda nokotlarynyň, dukanlaryň we bazarlaryň düýpden ýapylmagyny getirendigine adatlyň yerli çeşmeleri habar berýärler. Şeýle bazarlaryň biri Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinden 80 kilometr çemesi gündogorda yerleşen 2 gatly belek bazar bolup bu söwda nokoty ortaça 5 gün odol ýapyldy. Haritlar alnanok, adamlar gymmat görýärler. Üstesine haritlar belek şäherçisiniň özünde öndürilmeýär. Olary Türkmenbaşynyň Balkanabadyň ýa-da Aşgabatyň bazarlaryndan lomoy getirýärler. Olary özlerimiziň çykdyjymyzy hem bähwitlerimizi üstüne goşup satdyrýardyk. Häzir benziniň, dollaryň we haritlaryň gymmatlamagy söwdany bütünlüği ýatyrdy. Dip belek bazarynda söwda satu işler bilen meşgul bolan Balkanly telekeçi gurrun berdi. Şol bir wagtda ýurtda un gytçylygy hem dowam edip ýurdun dürli welaýatlarynda şol sanda daşowdaky döwlet dukanlarynyň käbiriniň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele getirip un satyn almasy inanşýandygyny yerli çeşmelerimiz habar berýärler. Etrap merkezinde yerleşýän öň uzak günne 10-12 adamdan köp adam gelmeýän un satylýan dükany görünümde bu ýerde täze bazar açyldymy kaýtdym. Un nowatyny adam şeýle köp. Dip adynyň efirde agdalmadylygyny soran da şowdaky çeşmämiz aýtdy. Bu gymmatlamalar we onuň ýylaty ýetirýän täsirler barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri häzire çenli dymyp gelýärler. Munyň tersine ýurdun bedew wady bilen öňe barýandygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilýändigi barada ýygyderli reportajlar görkezilýär.